Sen maňa dilek et käbäm. Dilekleriň bilen ganatly guşmen. Asman bilen zemin gapşan çagy. Seniň dilekleriňden tapýaryn işmen. Sen maňa dilek et käbäm. Seherde, savada, şamda, şapakda. Seniň bilen hiç gorky ýok, ürkü ýok. Paniniň silleri galýat topukda. Sen maňa dilek et käbäm. Diýäými kimiň ýok, ýetenok, nämeň. Dilekleň dergäkde kabul bolanyny Nuhun tupanyna dözgeler gämem. Sen maňa dilek et käbäm. Dilekli bennesin Allah ýalkandyr. Seniň keramatyň doga dileklen peýgamlaryň oklaryna galkandyr. Sen maňa dilek et käbäm. Dilekde ulolup oňolanyň men. Dilekleň bolmasa dünýä hupbatyn. Mehribanym, nädip oňoraryn men.